Birinji özi dişli. Özi açıp oturady hatynyna beredi. Ýagşy erkek. Aý malades. Köpüsini özi ýedin jümme. Sizler. Bal ýaly süýji onuň. Ýaman özünden biter gider. Aýna hal aýnasy. Aý malades. Aý malades. Arzuw ediň arzuw. Jüýjeleri köp bolsun. Mamasy ýaly gelmeý, mat bolsun diýip 10 sany goýdy. Goý, goý, olsun. Pikirem ýok. Alymlar indi. Ha. Indi sen gel ne içir şonunkide güç glotок. Ýeňňe bärden kömek berdi. Biziň gyzymyz hoşroýdyr. Ýigidim zaman Bir-birine mynasyp. Ýok krasiwo. Sen ýalan parogly bolsun. Ben cumhur. Bir gyz bermelidiňiz. Mana üçem bolsun, üçem. Ay o men Hudaýym bular çagalarymyň bagtly bolsun. Hudaý janym bu goşalaryňyz bilen goşa garraň. Ogul gyzyňyz köp bolsun. Agzy ber ýaşaň Hudaý janym. Bu sizlere bagt dileýän. Bagtlyja boluňlar.